Assalamu alaykum hormatly açynatlar. Türkmen halkynyň gadymy açynatlyk sunugaty häzirki saatlar bilen atly gepleşigimiz täze sany dowam edýär. Bugün Türkmenistana giňden taralýan halk içinde oradyrdy. Any rast diýip tanalýan seýsimiz Türkmenistana türkmen toýlarynyň ähli welayatlarda uly aýlawlary meşhur atlaryny goşup uly dawaralarda uly atlary ýeňiş gazanyp beren seýsimizde gepleşik geçirelim öz aramyzda. Makul birlikine nesip bolsa gowga gepleşikleri seýsin özi näýil atlar ýetişdirdi, özi kiçiliginden ata gelişi barada näýil atlar seýsledi, ýaşa goşdy. Häzirki wagtda öz ogullary öz hünerini giňden alyp barýar, olar barada gysgaça gepleşigi size ýetirer. Seýsa gepleşigimize hoş gördük. Sağ olun şeýdip piýlap geleniňize açylar üçin şuňa gazykly gepleşik alyp barýaňyza sağ olun. Awaradır hem sen arsal döwletli ojaňyza biz çağırdyňyz, ýyla hormat edip. Näsip bolsa bugün ata gelişiňiz barada ýaşlykdan ýyl arasynda oradyrdy diýäs, bilen orakka diýip tanalýan. Şo esasy ýaş şapsuwar döwründe oradyrdyň çapýan atlary esasy baýraklaryny nasip bolýarda. Esasy kiçike başlady, menem kiçilikden tanıyan öz dostum oradyrdy. Kiçilikden şu ata minse Gökman barınçlykda oradyrdyň atlar çykýarda. Men o ýaşlykdan ýaşap suallardan başladım. Başyndan. Näçinji ýylda başladyň? 88-nji ýylda. 89-nji ýylda. 89-nji ýylda. Birinji gezek paý hasylýan bir dogry oturak çapdym ýadymda. Ikinjiге çypdym. İkinci gezek Hatice diýen aly oturak çapdym, onda birinji geçdim. Seýdip ondan gitdi çap. Ondan seýdip tejribäňi goşup bilen artdyrdyň da ondan seýislerem görýär, atyň üstüne ezber gowy oturýar, şoň üçin mat çapdyrýar. Ondan aly çap gitdim. 94-nji ýylda deňe ýaşap sualyň arasynda çapdym. Bir näçe gezek oldunuz, bir müň takminan bilýärmi näçe gezek oldunuz? Ýaşap sualyň arasynda 70-80 tapar olanlar. Tuğulama. Hem şola men ýaşap suwarlykdan 70-80 gezek bolsaň ulluňa hataryna dar gaýnçap bolýar-da. Şeýle ulluň hataryna geçip soň. Ulluň hataryna birinji gezek aýtyn çapdan ýadyňyza düşýärmi? Birinji gezek ullarda ileliňe kalhodyň Meru diýen gıyratyny çapdym. Seýtime Sasesme Muhammedowdy. Birinji gezek şonu çap birinji geçdim. Tuğulama. İkinji gezek hem Pereng Mayragyna çapdym ýene şonu, onda da ikinji geçdim. Pereng Mayragyna. Seýdip dowam etdi. Dowam edip soň şeýle dowam edip. Soň Mary welaýatyň o firmadan çapdym. Päwi gerekli ýeter diýip. Onda da gowy baýraklar. Gowy baýraklar aldım o. Gowy atlar bardy. Ýazlarda pali patatysymyz bardy. Şoňdan çap fuar boldum. 94-95-nji ýyllar. Bir ýadyma düşýär, menem barwat bilýär. Sen bilmeli, özüňe bir at çapdyň ha. Menem bir melat aqal melat bolmaly. Keremdimi? Kerem diýip. Kerem da. Kerem pelen we kestelýär. Şo döwürlerden başlapda tuğulama ustaatlyğa dalaş edip şuň howna çenini umadyny seýslen atarynda danyzym. Şuň çenini tuğulama gelýäňizde atlaňyz taýarlap ýetişdirip şu türkmen halkynyň gadymy atçanastyk sunugaty diýip berýär şu ýolumyzy alyp gelýäňizde ogluňyz bar, iniňiz bar, agaňyz bar diýip baba asar berdi, olaram tuğulama döwründe atmenni atçapdylar. Seýdip özüňiz näme atçanastyk masalasyndan seýdip gelýär tuğulama. Hatta ihlas edeniň ýedar gazy ýamanlyk görmez diýe tuğulama seýdip hem şuň güneçenne gelýär. Ondan soň çap ul baýraklar aldım. 96-njy ýyl özümiň al çepden atmaly. Onda täze ul baýraklar alypdym. Ondan soň ustasyny durdum ergeni soň. Dağdan ýene meýdany ul baýraklar aldım.
Yaşmın dağdan çekerini kara doğrat. Ol şöhratlı şahirin mesulünün aşağı tarafının Türkmenistan dayıkanı bilirde işli. Yine atlar sepetlikte en sonki öğrümden doğru yola düştüler. Sabıkıvarlar atların cılağını överek ne verdiler? En sonki 400 metre aralık. Börülü ayran alık uğrunda 4 ve ulaşar atlar öz aralmak 2 metrelik menzilin en sonki metrelerini kültürleyenler. Dağdan öğren kazakıl çapışık. Nelerin pelanadın birinci olup dağdan geçen morta verir. Onun seyisi mergenip sabıkıvari anırar, mehran adamlar. Adı uluk tavır ederin, hoğluk malin. Siz öz ekranınızda dağdan filmlersiniz. Karat, doğrat. Onun beyti durdu vergenim, satsuvarı olsa anuradır. Dağdan şahı ve destan yanaktarmasından ol aşağı tarafından Türkmenistan dayıkanı bilişimi de işli. 99 yılda kanayla oylan aldım. Birinci gede koylan. Birinci gede kanayla 2000 metreden oylan birinci oylanında. İki yaşaratlar için. İki yaşaratlar için şu qala diyen qarat bilen kanayla aldım. Sonra qala bilen yanaqlar ama yinnamatlar vardı. O yinnamatlar vardı. Mahatma vardı. Mahatma Qayra. Li Qaplan, Qaraxan. Emmete Advel meşhuratlar da o. Şolan içinden tuveleme bir 3 saatlik bilen alıp çıkıp birinci gelipsiniz da. Onda birinci. Olan bir näme taylara birinci gede 2000 metreden gidiyor. Olan birinci görkelen neticede 2000 metreden çapılıp görülen da. Birinci koyuluşa 2000 metreden o. Hemen 11-nji belgide Gala diyen Garap Koçlar ol merhametli prezidenti bilen aty, onun seyisi Hoca Muhammed Kudurguli çapıkvari anuralı. Yine hormatly ileşler, negerem yine şu çapışığım gılıklı bolsa gerek, näme degde ekranınızda yaptan görensiniz, belki yine de rüştörümüz qaytalar. Gazel yük maşini şu çapışıda ulu bayrak hökümüne koyulýar. Onunla Türkmenistan'ın Sevda ve Daşarı Yurt İktisadi Araştırma Ministerliği ilan ettir şu 13. çapışığı. Gelin bilelikte bu çapışıda tomoşa edelim, bedevlerin sağaman gidip gelmeklerini arzu edelim. Yine Gala deylekilerden epekli arana çık gelýär. Yine Mehriban adamlar yadınızda olsa, Mehriban terdarımız Göktepe tarafının Babaday hanları bilen duş sonunu, ol Galla oruğunun ön yanlarında oldu. Sonunu Mehriban terdarımıza şu çapıp barayan Galani toğut veriptiler. Yine bugünkü Gala hadır. İlkinci gerek Kanaylavi yarısına boşulayan çapışıkta hadırlıkça yarısın yönünü çekmenin devam ettiler. İkinci olup Karakan, üçüncü olup Gayratlı, yine atların birinci üçlüğü İnsan Kovrum'dan doğru yola çıkarlar. Yine de İnsan Koy 400 metrelik mendil elbette bir unonlar çapılanına kamçı ulanmak olmayar. Sonun için yine çapık duvarların ustaatlığı bilen Pellihanı'dan geçmeyi başarmalı. Yine bizim çapık duvarlarımız edil sonu hem ediyar. Yine hadiren yarısın önünü Gala çekip gelýär. Yine mehriban adamlar, inzonku metrler, inzonku menziller, inzonku sanlar malzemetrler, gözümüz aydın mehriban adamlar, Pellihanı'dan ilkinci olup Gala geçti. Mertebeli terdarımız Tapar Murat Türkmen maşinin ilkinci gedek koyulan Hanaylavi bayrağına münasip bolýar. Ne mehriban adamlar iyizliğine yeniş kazanyan bedevleri, iyizliğine de
bayraklar gowşurlar. Ne gymmat bahaly sowgatlardyr bayraklar şuň günne ýeňiş gadanan bedewleriň paýyna düşýär. Onu sırlygymyzyň toý münasibetli goýan bayragyna hem münasip boldy. Ine mehriban adamlar sol çapyjykda ýeňiş gadanan galanyň çapyklary oramat anlar häzir şol maşina minni. Pellihanadan 3-nji bolup Gema wazna ýaşaýan Ferdar Kılçmammedowyň Garahanyň garaty geçdi. Garahan baralygy 2 minut 32.9 sekundda geçmegi başardy. Garahan çapan çapyklary Mekan Kiçigulu. Pellihanadan 4-nji bolup Türkmenler Kalman Taştrestiniň Bähren atçylyk gawadynyň gaýrat bilen Melati geçdi. Ol baralygy 2 minut 34 sekundda geçmegi başardy. Ondan sonra sesçilik yolunda devam ettim. O vaatlar sesledim. Ne senem deyip bir garaga sırak sesledim. Kol bayrağı mallığı O meleçep bayrağını aldım. Ondan sonra Gülalek deyip bir doğru sırak sesledim. Onu Pöwride bayrağını aldım. Ayper deyip bir doğru sırak bilen Toparvay bayrağını aldım. Ondan sonra Zıgali, Gayra diýatlar sesledim. Olar bilen hem gow bayraklar bolar. Gow bayraklar döwletli lipady gow. Ýakymly, dogry sakar. Ul bayraklar aldy. Karaslyk bayramyna, Bedew bayramyna ýeňil haftalar bolar mallygy. O 16-njy ýylda Zıgal Rediýatym bilen 2800 metrden Hormat prezident Safer paýnaly gow. Şuň gow sekundedik geçdi. 2800'den. 2800 metre 3 minut 6 sekundda geçti. Şuň gow wagt şonu görkezden ýok. Hila terpaýyn gutly boldun Jygalybew. Mehriban ýyldaşlar, geliňini eminleriň çykaran gutornukly netijeler bilen tanyşyp geçeliň. Bellahana 1-nji bolup gelen Jygalybew bellenilen aralygy 3 minut 6.17 sekundda geçdi. Bellahana 2-nji bolup gelen Köpetdağ Türkmenistan ýokary kaziýetiniň alaty. Onuň görkezden wagty 3 minut 8.17 sekund. Bellahana 3-nji bolup gelen Gerçek Türkmenistan İçeri İşler Ministrliginiň alaty. Onuň görkezden wagty 3 minut 9.15 sekund. Adrem şu 3 minut 6-da dur. Şuna deňes görkezden ýok. Şu sekund eden ýok. Eden ýok. Güýçli ýoldaşlar bardy. Sarpa bardy, Köpetdağ, Gerçek. Ýene bara tamaly adwellatlar demez ýokary gruplardy. Bar, şoňşunym atlaryň eýän orunlary üýtge bermeli. Sebäbi bu atlaryň haýsy biriniň tamaýetden gedi bermeli. Ene baş bayramymyzda, uly toýmada taýynlykly gelen aşnaatlarymyzam öz atlaryny diýden oňa taýýarlyk ýagdaýda alyp geltirler. Ene şeýle bolan soň mehriban ýyldaşlar toýmyzyň şowugyny hatda artýa. Ine häzir atlar birinji gerekde tomarasylyň öňünden aýlyp berip geçip barýarlar. Ine häzir görşüňiz ýaly netip ýaşyň öňüni çekip barýar. Ikinji bolup Jygalybew barýar. Ine diýilýär ýaly häzir netip beýle katlardan bir neme arany açyp barýar. Mendiller geçdigi taýy beýle katlara mine niyetiň ýerinden getip bilerlermika. Onu elbetde şapy ýodalary ketip gerek. Ine diýilýär ýaly häzirem niyetip ýümden barmagyny dowam edýär. Niyetip hem de aýdakar diýen atlaryň niýetinden bolan bu mele at Aşwa şäheriniň Uruhawad etrawynyň Garadaşaýak ýaşaýyş toplumyna degişdi. İkinci bolup Jygalybew barýar. Inni tarpa da öýdeniň aýagyrşyny batlanlaryp Jygalybew deňine ýetýär. Inni tarpa ýadygar hem aýperiniň netli tarpa da inni ýöňe okturulmaga çalşýar. Häzir hem netip öňden gelmän dowam edýär. Ikinji oruny bätleşýän Jygalybew bilen tarpany diýilýär.
ene köpek dağım Jagalybew tarpa köpek dağına olarak özünün aýagyrsy batlandyryp barýarlar. Ene diýden dartynly fordatlar bilen ýarşy dowam edýän taýlama 4 hemde ul ýaşaratlar. Ene de mehman ýerleşler tiňleşende atlar toň kowrumdan dogry ýola düşdiler. Ene de ýynnamdan taýlyan bedewler. Ene Jagalybew ene häzirem tiňleşende ýaly Jagalybew çapy ýodadyň içinden alyp ýöňe okdurylyp gelýär. Ene Türkmenistanyň döwlet gümrük gollugynyň Jagalybew diýen aty kendagana birinji bolup gelmegde başarýar. Ene gözüňde aýdyň ateýleri hemde ýarsyň ýeňjidi Jagalybew. Ene mehman ýerleşler gelin häzir atlaryň soňky metrleri geçýän fırsatlaryny gaýtadan tiň edeliň. Gaýra diýen gyýratyňyz bilen näme gowy bayramçylyk. Gaýra diýen gyýratym bilen 2016-njy ýylda der bayram aldym. 2004-de şu işler bilen göz goňjym tämiz dağdan aldım. Diýden dartynly fırsatlar. Ende göz goňjym diýene Gadama Maria Tämiden Maria. Ene ýarsyň göňüni gadam çekip gorady. Ikinji bolup Tämid barya. Üçüncü bolup göz goňjym. Ene inni atlaryň ennamyna amak galja gerinen bolmaly. Sebäp olaryň aýagyrşlary görnetin üýtgedi. Adam öz gadamyny atlandyryp barha ýöň okdurlýar. Ikinji bolup mene Tämid barya. Ene de atlar toň kowrumda peýda bolurlar. Talgymdan taýlanýan bedewler diýdiniň kuwwatyny hasda artdyryp kellagana okdurylyp barýarlar. Ene tüýünüp barýan ajaýyp bedewler toýçy märekeň şatlyk şowguny göwnleri göterilip aýagyrşlaryny batlandyrýar. Ene gadam bilen Tämidiň arasyna dartynly fırsatlary görýärdiňiz. Gadam häzirem özüniň aýagyrsyny batlandyryp ardyly pellagana birinji bolup gelmegde başarýar. Ene ol şeýlelikde pellaganadan birinji bolup geçýär, ikinji bolup Tämid geçýär. Mehman ýerleşler atlaryň soňky metrleri geçýän fırsatlaryny gaýta tiň edeli. 2017-nji ýylda uly hormatly prezidentimiň şahsypa bayrağını aldım. Gaýra diýen atum ýatyzona 1429 sekundda gowwatlar köz geçdi. Tuweleme diýmek atlar feýslemekde de tow tejribem wada şu sekundlarda adam aýdýaňyz bolýan. Gow netije görkezden ne wagtlary. Ondan soň dogry sakar diýen gowwatym bol ul bayraklary munasyp bolum dogry sakar diýen bilen. Döwlet tilip bir gow dogratym boldy. Olar bilen gow bayraklary munasyp bolum. Zeyfa şu Jagalybew şahsy ýapy maşinalaryň ýyl soňky ýyl ýene sarpa bilen şu taýda uly bayragy hormatly prezident bilen bayragyna ikisi ýaşa goşulmalyka Jagalybew goşulman şu taýda gaýra diýen atyňyz goşuldy. Sebäbi her kim Jagalybew garaşýatda ýene iki san güýçlatdan alganmany o taýda Jagalybew ýokdy. Gaýra algady. Şo barada aýda aýsaňyz näme üçin şeýle boldy? Jagalybew açyk ýaramady, näme azrak boldy. Ondan soň gaýra diýen gaýraty taýynlamaly boldy. Jagalybew açyk ýaramadyň. Şonu gowumyzda kär boldy, gow edip taýynladym, gowumyzda kär boldum, şo gaýra diýýärdim. Öz ahlakyňyza görä işiňiz ýerine gowuşdy da. İşimiz ýerine gowuşdum. Gowumyzda kär boldum. Uly bayraklar, şonda güýçli atlary alçep, Tämid, tarpaýaly atlar bar. Hemmesi wada, o ikinji geçip Tämid geçipdi şo. Ýadymda. Alçep bady. Alçep şonun 3-nji ornamyna diýip boldy. Sarpa bady, sarpa 4-nji ornama geçdi. Şonda güýçli baharly we bir güýçli at bady. Hemmesi wada şo. Hemmeden perwaratlar diýip. Şonda netibeňe çekip, anamyz bolup şonu taýynladyk. Anamyzam ödedi, gaýra diýýärmi. Toýra, ýene şonýa uly bayraklara feýsden atlaňyz bilen şonýa uly bayraklar almak netibe etsin, ahlakyňyz ýerine gowuşsun. Feýsa şu ýerde şo gaýraň uly bayraga munasyp bolýan fırsatlaryny tomaşa edäli hem dinleýijilerimiz hem görerýärli. Ene bulatlar ýene de 2400 metr aralykdan güýçden aşyp Türkmenistanyň owajalyk toplumynyň bayragyny alma uğruna bäýatleşerler. Gelin şol
atlar bilen tanışyp geçelim. Nete täze birinji belgidäki Melede Pellen doğur atı görýäňiz. Ol Merdana hemde Margiana diýen atlaryň netlinden Türkmenistan prezidentiniň akalteki atçylyk topluny degişli. Onuň teýidi 3-nji derejeli teýid Salih Rahimov, çaptuary Süleyman Rahimov. Ikinji belgidäki Qadam Garaşda demde dumanly ikinji diýen atlaryň netli. Ol Türkmenistan içeri işler ministrligine degişli. Onuň teýidi Nurmurat Nurnaýew, çaptuary Türkmenistan'ın Milli Sport ve Ýagaçylyk Institutynyň talebi, Usta çaptuary ýigdimiz Gögözmurat Yalqabow. Ine de 3-nji belgidäki halkyny görýäňiz. Ol ýeňi şemde ajaýyp diýen atlaryň netli. Türkmenistanyň Gorunmak Ministrligine degişli. Onuň teýidi Şamrat Kerimow, çaptuary Jeppargelli Khidirow. 4-nji belgidäki Baharly Gora hemde Qızılgül diýen atlaryň netlinden. Ol Türkmenistanyň döwlet serhet gullugyna degişli. Onuň teýidi Usta Teýit Atamrat Meredaliýew, çaptuary İsa Durduýew. Ine täzädir 5-nji belgidäki Tarpany görýäňiz. Ýadygar hemde Aýferiň netli. Ol Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugyna degişli. Onuň teýidi Dawud Taýlew, çaptuary Türkmenistanyň Milli Sport we Ýagaçylyk Institutynyň talebi 3-nji derejeli çaptuary ýigdimiz Berdimuhammed. Bu görýäňiz Tämir. Ol 6-njy belgide ýarşy goşular Merhaba hemde Gültariň netli. Türkmenistanyň ykdysady jenaýatlara garşy görüşmek baradaky döwlet gullugyna degişli. Tämiriň teýidi Oradyrdy Anuradow, çaptuary Türkmenistanyň Milli Sport hemde Ýagaçylyk Institutynyň talebi Ferhat Babaliýew. Alçep diýen alat 7-nji belgide ýarşy goşular. Ol Merhaba hemde Kamete diýen atlaryň netlinden. Ýazadynaky Türkmen Owajalyk Universitetiniň aty. Onuň teýidi Anadurdy Khidirow, çaptuary şol universitetiň talebi 3-nji derejeli çaptuary Aqbal Safarow. 8-nji belgidäki Arawaç Muqaddes hemde gödelleýän atlaryň netlinden. Ol Ilmurat Hanurdiýewiň hojalygaty. Onuň teýidi hemde çaptuary Ýowşan Aşerow. 9-njy belgidäki Meýdan Akalteki hemde Silviniýa diýen atlaryň netlinden. Merdan Teýidiň hojalygaty. Onuň teýidi Usta Teýit Ilmurat Teýidow, çaptuary Farahat Oradberdiýew. Ine de Meýdan bilen tanış bolýaňyz bu görýäňiz boldy 10-njy belgidäki ýarşy goşulýan Akbaňly, Akkala hemde Andy diýen atlaryň netli. Ol Maksat Aşerowyň hojalygaty. Onuň teýidi Maksat Aşerowyň özi, çaptuary boldy Emra Aşerow. Ine Akbaňly. 11-nji belgidäki ýarşy goşulýan Tamali Tarlan hemde Aýlar diýen atlaryň netlinden Serdar Oradguliýewiň hojalygaty. Onuň teýidi Türkmenistanyň halk atçynaty Bayramullah Khidirow, çaptuary Usta çaptuar Anurad Khidirow. Ine de Tamaliň diýilýär. 10-njy belgidäki ýarşy goşulýan Saýewan Merhaba hemde Maýa diýen atlaryň netli. Ýezid Anatahetiň hojalygaty. Onuň teýidi Türkmenistanyň halk atçynaty Ilmurat Agamadow, çaptuary Bayram Berkeliýew. Ine 6-njy çapşykda Türkmenistanyň owa hojalyk toplumynyň bayragyny alma ornuny bäsleşek atlar alçep. Ünferin mehmany illeşler atlar ýola düşdiler. Tag edip aman gelin. Ine bir-biriniň ýanyna atlar, ine bulatlaryň haýdy birinden tamametden gedibermeli. Bulatlaryň bu edegen tomurçylaryň öňünden 2 gedek aýla görüp geçip giderler. Ine çapy ýodadyny tartyp gelýän, bir toplum bolup gelýän atlaryň soýnoklarynyň ukşun taçaraya şeýle owalar, şeýle ýakymly duýgular halklara ornaýa. Ine häzirlikçe ýarşyň öňüni tamal çekýär. Ende taşara gowara maý bar. Şoň üçin häzir turwaşdan tamaly ýarşyň öňüni çekip başlady. Nedeýle katlaryň bir toplum bolup barýarlar. Ne tarlan hemde Aýlar diýen atlaryň netli. Şahsy hojalygy degişli bolan tamaly häzir ýarşyň öňüni çekýär. İkinji bolum Taýwan barýar. Üçinji ornada tarpa geçýär. Tarpa diýen özüniň aýagyny kemden baatlandyrmaga çalyşýar. Häzir tamaly öňden gelmegini dowam edýär. Elbetde jan köýürlerim, ateýlerim tamarlan tama edýän bolsalar, edibermeli. Häzir jan köýürlük edýän adamlar. Muman ateýleri, muman aşynatlar öz atlarynyň hemişe de tama edip gelýärler. Bul
at çapşygynyň öz boşlyk gydykly aýratynlyklary, ine çapy ýodadyna bede berýän ajaýyp bedewler, nurany bedewler bayramçylyk edýär. Sarpada ödünün aýorusyny baatlandyryp ýöňe okturly borady. Ine atlar häzir ýoluň agramly bölegini iýde garlardylar. Ýöňde soňky öwürüp ine şondan soň boldy. Atlar ýene de diýidiniň kuwwatyny artdyrarlar, bar güýjüni jemlärler. Ikinji ornada näme alçep barýar. Alçep bilen tarpan arasynda ýetip emele gelýär. Näme adamam ödünün adamyrsyn baatlandyryar. Adam alçep tarpa ine atlar soňky öwrümden dogry ýoly düşýärler. Tartgyny pordotlar emele gelýär. Ine yinnamdan taýlan soňky 400 metrlik mendille adam ödünün aýogursyn baatlandyryp ýöňe okturlýar. Ine diýden tartgyny pordotlar bilen atlar ardyly pellahana golaýlap gelýärler. Tinlalyň tomaşa edilýän mehman illeşler ine de pellahanadan birinji bolup adam geçmegde başarýar. Gaýgyda demde duman ikinjiniň niýetli. Adam bugünkü toý günüň altyny çapşygynda öz ýeňşini bayram edýär. Mehman illeşler gelin häzir atlaryň soňky metrleri geçýän pordotlaryny gaýta tin edelim. Şeýle görnüşleri tinli ýakak. Ýaşyň ýeňjediniň şana ýanglanjak şirin owady aýdymlaň birine de kulak asaly. Onlar soňky ýyllarda orta gardyp güýçlatyňy boldy. Onlar garasylyň öň ýany uly baýrakda birinji orna münasip boldy. Açylyş bayragynda birinji orna münasip boldy. Çekeleşikli pordotlar emele getirip toýçy märekäň ketini alatmana götürýär. Ýani dogry qaram ödüniň aýogusyny baatlandyrýar. Aýkabede diýden dartlyny pordotlar ine şeýle çekeleşikli pordotlar bilen atlar ardyly pellahana ýetip geldiler. Ine de ardyly pellahanadan geçen Onun bayramçylykda çapdy soň bayramçylykdan soň uly bayragy Kubaga çapdylar. Yapylış günü yapylış. uly bayraga münasip boldy. Dogry sakal diýse dogry. Şonda näli feýçilik boldy tebe ýany güýçlü parahat, AKB, Ayhan ýaly güýçler bar. Güýçlü ýoldaşlar wady perwan mesela Selbagy diýdi, AKB diýdi. Feýçi zaman ýaly çapmaga üstündäki bu satlyk gerekde. Şu merdan şu seýdi erkeklerine. bolsa dogry takar, ol 6-njy belgide ýarşy goşulýar. Bu dogry dogry ikinji hemde aýgödellen atlaryň netli. Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugyna degişli. Onuň teýidi Oradyrdy, Andoradow, Çapfuary, Usta Çapfuar, Merdan Feýidow. Satlyk bilen şey oldu şoň bilen. Sebäbi bir atçyn diňe teýsin edeni bolan ýok. Çapfuar emmesine dili bar bolmaly. O Çapfuar ýam gerekde hesapy. Metrlik mendili öz demlerini dartyp goradylar. Telbagyz bolsa ödüniň kuwwatly menen ödüniň aýogusyny baatlandyrýar. Ine çapy ýodadyna diýden çekeleşikli dartyny pordotlar emele gelýär. Ine dogry takaram ödüniň aýogusyny baatlandyrýar. Çatlyk şowkun alatmana göterilýär. Ine dogry takar ýaşyň ýöňüne geçýär. Ine şeýle çekeleşikli pordotlar bilen hem dogry takar pellahana birinji bolup gelmekde başarýar. Ikinji bolup mene kuwwatly geçýär. Ine görseňiz diýär mehman illeşler soňky 400 metrlik mendille orunlarym üýtgedi. Atlarym özleriniň aýaguruşlaryny görnekin üýtgedip ine dogry takar bu ýarşda bu dätleşikde tinagda öz ýeňşini bayram etmegde başarýar. Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugynyň dogry takary 7-nji sapyşykda öz jan köýürlerini begenlerip şatlyk şowkuny betlenýär. Feýsa şu ýerde atlaryňy daşynda feýsläp ýören pursatlaryň adam ýazgala, ýa-ni o taýda gepleşiňiz dowam ederse. Başsyna. Feýsa babaň ogly erkinem tüwelemi siziň ýanyňyzda ekeni. O şowlam o erkin anrasyny öz ýanymda açjak ýa. Öz ogluňyzdan ma. Öz oglam ma o şol bilen bile. Erkin anrasyny açjak öz ýanymda. Kiçikerinden. Tüwelemi açyna feýsine köpdi berdi bir-birle goňşy ekenden şu terediýas bolýar. O bir ýerde. Tüwelemi atlara mawra bersin. O sag ol.
Eysa şulam ne Türkmen amçyny goýupsaňyz aýoňyza şulam ýer döwründen at minilenne bir at minilenne ulanýan O gamçylar. yüzde olur. O yaşlılarımız minenine çapanlar şu Türkmen gamçyny ulanıptır. Ulan öz kadimden gelýän Türkmen ýol gamçysy da gadim at minilenne. Häzirki döwre çende şol ulanyp gelýär-de. O şu adam ulanylýar. Eysa onu häzirki wagtdan taýinlýän atlaňyz bar, nesip taýlaňyz bardyr, 3 ýaşarlyňyz bardyr, ulatlaňyz bardyr. Nesibeden näme galan, näme toýlarda, bayramçylyklarda atlaňyz elmedäme bozup dursun, alan bayrakly bolsun. O 2 ýaşarymyz amma 2 ýaşar amma ulatmyz amma 2 ýaşarymyz var ay mehrem diýip Öylemi? taýinlap ber. 3 ýaşarymyz var ay sekil aýgy diýip Olaram toýda bayramçylyklar çakmalar. Ulatlarymyz var. Akbalym, Dogryňar, Akdeňiz diýip. Öylemi? Atlamyz. Awra bersin, näme geljekde seýçiligiňizde de üstünlük gazanyň. Özüňize de sag bolan şey tiýlap geleňizde işiňizde üstünlük alyp baran işiňizde tiýlap gelipsiňiz sag bolan. O seysa sag bolun sizem hormat etdiňiz, çağırdyňyz. Ýene-ki gepleşiklerde görüşýänçä köp sag bolsun aýdýan sagaman diýsen. Bize şunýaly o mümkinçilikler döredän milli liderimize, hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýar. Goý ýene gepleşiklerde duşýançä